Salam adamlar. Buqqat acı habar. Süleyman jigimizin jaý cennet bolsun. Ve bu haramlygy eden adamlar, şu zulüm eden adamlar başynda 2 esse 10 esse bolup gaýtyp geler inşallah. Vatandaşlar hiç birimiz adalet talap etmän oturmaga hakymyz ýokdur. Her birimiz çykyp adalet talap edelim. Şu zatlary eden adam nädip wyjdanly gelip bilýär şu wagt. Nädip çöregip bilýär, nädip maşgalatynda oturup dogan garnaşlary bilen çöregip bilýär. Bu haramlyklara nibes ettirmeli. Adalet talap edelim. Adamlar hemmämiz elimizden gelen nedip adalet talap edelim. Süleyman jigimizem hemişelik biziň ýüregimizde galar. Gahrman jigimiz. Men adalet talap edýärin.